Salam mehriban adamlar. Geçen gerekki tanımızda Kerim Kurban İpes vardı Türkmenistan'ın halk yazıtı Kerim Ağa vardı. Onun yardımı gurrunlarına ayıp veriptim. Yardıma düşenlerini. Ne bu gerek oldu şu Kerim Ağa'nın bir de peşkeşlerime kitabı var. Şugun düğün şonu bir diye adlı kitabı var. Onu sonuna şeyle bir vakani atlayada Polşa devletini komandirovka gidiyor bir devlet. Yankı nemede Polşa'da yazılan yığınağı oluyor da. O vaktır 15 devlet var, 15 respublika var, şolan yığınağı oluyor, yazılan. Sonra Polşa vardım diye, o şehrine vardım, o payitahtına vardım. Seyrettim eyleme oranıya. Giden bir yola tokoylu diye de. Bir yola tokoylu. Bir hilya bir göğünüm kalkın diye de. Öyle vurdum yardıma düştü diye ondan. Şu bir yoldan tokoylunun içine girdim diye. Girdim de diye her bir yoldan yanına durup diye şu bir yoldan şeyle depetine seyredip diye yardıma var diye şığır düştü diye de. Birili yaşlığım yardıma düştü diye. Sonra bir bent diye birili dilime geldi diye ileri bir deri adi gayramadı kaçı. Torongun hayafi ağustun içi. Birden dolup gitti kuzağımın içi. Menin bir gut vaktim senin kağıt vaktim. Şunu yani koşku yardıma düştü diye. Ondan birden seyrettim de diye bir yoldalar Polşa, Palyak bir yoldaları. Ben orada Türkmen diline gurulayan ben dilime düşünüyen kabul ediydim diye de. Sonra birden niye? Bir yoldan diye yapraklar şıgır ses etti diye. Seslendiler diye. Elbette düşünüyor şahir deyip diye. Bu ses, bu dilliye bir de deysen, düşlükül dilliyip diye. Tabi abi, sen gali bir Türkmen yigdi, ne bilin, düğümüzde, urş devrünü, aycamarım deyip diye. Şeyle zarin nap diye. Zan nerede diye. Bilem diye, hem bir yollar fikir ettik diye de, şu aycamal yali, oğudan gıyı dünyada yoktur dedik diye. Türkmen kıyız diye. Son için şahir diye. Öz yurduna baranda, öz ülkana baranda palyak bir yodalarından şol aycamala salam getirdi diye. Gör ustad hem yerde ustadda yatlamasının ödem başından geçirmelerin ödem ullokan bir eser bolup durda. Ullokan bir toğumluk bolup durda. Son için nidip burada yine de gelecekte mehriban adamlar bilen zatlamayı sizden paylaşarın. O näme halk bir hazine diye de tabi halka gurrun merten toňunun halkyň arasına gal ýapdylar. Onu häzirlikçe sizinle hoşlaşan mehriban adamlar sağolun sağlıkda görüşelim. Öňüz abadan bolsun. Sağaçyklaryň ilmedama gülüp geçsin öňüzde. Sağ olun. Halaş barmalymy ýa-da gudaçylyk. Şuňçe man şu hakynda. Aslında ilkinji sorajak soragym sen mekdep gotardymmy? Neçe yaşadın? 18 yaşadın? Pasport aldın mı? Kelläňdäki şarikler yerine gelimse köplençede de käbir adamlar yetkinjeklik döwri podrastkow periodi 27 ýaşaçyny dowam etdi. 27 ýaşyna çyn adam özüniň näme isleýänini bilenok. Dostum öýleni ýa jogram durmuşa çykdy diýip alyp durmuşyňda bolçaky bütünlüğin ütgötmäne sen hakyň ýok. Sen pikir etmeli. Jem hasaplap alalyň gelin. Oglan yer 4 saat dowam etdi, gyýdyr 4 saat dowam etdi, 2 saatdan fotosessiýa zaks. Şolaň hemmeti jemläp alaňda 10 saat üçin sen bütün durmuşyňy ütgötmäne taýarmy? Ana şo soraga ilkinji jogap bermeli. Onun üçin pikirlenip başlamaly. Durmuşa çykmak diýilen sözi men gatga gören türkmençilikde hakykatdanam biz täze bir durmuşa gadam masýat. Gaýda köplençe ýagdaýda toýda baran ýeriň bilen bol diýip arzu etýärler. Ýöne oglanam belli derejede adaptasiýa geçmeli bolar. Bir-birini öwrenişip tanamaklar üçin elbetde ogul Allah, Hudaý biziň maňlaýymyza ýazýan ýany ýolaşmyz ýöne biz edir halaşyp diýip agitasiýa geçekkel bir-birimizi tanamak üçin tanışıp geçsek, bir-birini öwrensek has gowy. Ýöne käbir ýagdaýlarda elbetde 20 ýyl ýaşaşyp, 20 ýyldan soň erkek adam maşgaladan gitdi ýa maşgalada ýa aýal gitdi. 20 ýylladan bir-birini tanamaýanlar bolýar. Şonuň üçin durmuşyň her bir gününe lezzet alyp bir-birimizi öwrenmeli, başarmaly. Ina mysal üçin
Onun üçinem iň esasy zat näme bilýäňizmi? Iň esasy birinji ýerde durýan zat. Öňe video taýýarladym. Nädip saýlamaly belläk geçen hökman sordy. Ýöne birinji sizin saýlayan ýan ýolaşyňyz, oglan gyz tapagy ýok, ýan ýolaşyňyz bilen bilelikde sizin gymmatlyklaryňyz birmi? Dünýä garaýşyňyz birmi? Şonu anyklap bilmeseňiz, şol eger başgaça bolsa, onda bolanok. Onda lalaşyp bolanok. Gawanjaňlyk, ikilik etmek, çağalar bilen mesele pul hemme zady çözüp bolýar. Ýöne sizin dünýä garaýşyňyz deň gelmese, ana iň kıyın zady. Meselem, haýwanlardan alyp görelim. Sen ýolbars, gatdaryňda maşgala döredip ýaşamak üçin kim bolmaly ýanynda? Ýolbars bolmaly, gelin bolsun, erkek adam bolsun. A köp erkek adamlar näme isleýär? Goýunjy isleýär, hemişe hawa dikkesin. Ýok, olar köpelip ýaşap bilenok ýa-da bir-birini ömrü tüýünçe bir-birine çydap ýaşaýarlar. Şoň üçin sen saýlanda haýsy aýaly saýlaýan, näme üçin saýlaýan, şoňa üns bermeli. Misal üçin kirhil aýallar bolýar, käbir aýallar özüne seretmeni gowurýar. Hökman toýda däl, öýde owadan bolman gowurýar. Meňem ýani ýolaşym, men ýagdaýymy bilýär. Şular owadan komplekt sowat berdi Jamal Hopington, Amalia komplekti ile owadanja ýüzügem hemme taraplardan takly aşakda video gidip durandyr, seyredip bilersiň. Amalia dip näme üçin de akyllyk, men pikirimçe Amalia diýilene Zerski özüne gowny etýän, ökman aýdymçy däle bir şahsiýet gödöňüle. Sizin özüňiz şol ýaly duýasyňyz gelse, ilkinji etip şol zakaz edip bilersiň, aşakda sahypasyny belläp geçer. Düşünýärmi, şoň üçin erkek adam öýlenene, haýsy aýaly öýlenýär? Öýüň işine dip beren şonu lezzet alýana öýlenýärmi ýa-da özü ýaly ýolbars, özüne seretýär, özüne gowny etýär, hemişe niragysy utanmajak aýal saýlaýarmy? Şonu anyklamaly. Iň esasy şol. Ýöne iň birinji soraw, ýanky videoň başyna aýdyşmaly, siz näme isleýäňiz? Siz durmuşa çıkmana taýýarmy, öýlenmäne taýýarmy, durmuşyň ähli jogapkärçiligini almana taýýarmy? Sebäbi toý edenden soň bäwejige melýär, ol bolsa gurjak däl, ony nädip terbiýelemeli, nädip sagdyn maşgalada ýaşamaly, bir-birini söýüp onuň lezzet almaly we de hemme kişiler şular ýaly bolaýsam diýdiresiň gelýän bolsa, şonu oýlanmaly. Galanam nesip bolsa, imine maşgala babatyna treningler kän geçirýär, gatnaşyp bilersen, gatnaşmak üçin direkt ýazam. Umuman şeýlerak. Videom soňuna çyn dinlemek üçin köp sag bolun. Dün internetde koronavirus keselinden halas bolan 93 ýaşly bir Italiýaly adam barada okudum. Sizle paýlaşasym geldi. Ýanky adam kesellep bolnitsa düşende doktorlar muňa ýaşly her günlük aljak emeli kislorodun üçin pul tölemeli bolarsyň diýende ýanky adam sojap aglamany başlapdy. Doktorlar muny köşeşdirmek üçin pul esasatda ýaşly jan saglyk esasy pul tapdyrar diýip gowluk göpdirler. Şonda ýanky adam şeýle bir söz aýdypdyr bolýan, doktorlaryň özleri aglap başlapdyr. Näme diýipdir? Ýanky ýaşly aýdypdyr. Men aslında sizin pul tölemeliýäňiz üçin aglamok, pul tölemäge ýagdaýyma, pul tölernim diýipdir. Ýöne siz menden bir günlük kislorod üçin 5000 euro soraýaňyz. A men bolsa 93 ýyllap Allah Taalaň muht hawasynyň demalym diýipdir. Şol alan demlerim üçinem iň gynanýan ýeri men bir gezegim şükür etmändim diýipdir. Hakykatdan hem şeýle bir pikire batdyr ýa-da bizem kä wagtlar şu barymyzy şükür etmäli ýatdan çykarýar. Onuň üçin barymyzy şükür edelim. Netijenem özüm çykar. Bir zada gaty gynanýan we hiç hili düşünüp bilemok. Ine daşary ýurda zada enatalary çağalaryny okamaga, okap adam bolsun, uniwersitet okusun zat diýip baryny ýoguny satyp eline baryny edip okatjak bolup arkasynda durýar çağalarynyň. Aýş okusun diýip pulunu ýatyrýar zat diýär. Şu gelecekde bir gow adam bolup ýetişdim zat diýär-de. Ýöne edil şonu diýen şoň paddeşke edilýär, arkasynda durulýan çağalar, oglanlar, gyýlar köpsi hemmesi diýjekde. Bolin mene ýöne görýän gyýlar, oglanlar özüni daşary ýurda da çykanyna
Ay men Ýewropeiski, siz izda galan. Bir zat diýýän bar, öwretjegem bolýan bolyn. Aýdyn kellen öňkü kellede häzir döwür ýetgedi zat diýär-de oglanlar, gyýylar, ýaşlar. Ine täze okajak bolup zat edip siz ene taňyz okajak bolýarlar. Hiç açan zat etme o döwür şo döwür. Şo gün batýa, günün batany çykmaly ýerinden çykýa, batmaly ýerinden batýa, şo sagat, şo howa, şol adamlar ýöne siz ýetgediňiz o ödüňiz nirden geleňizi, kim bolanyňyz, enatalaryňyz siz näýlek alady edip okatjak bolýanyny bilin. Şeýle çağlaryň enatalara da men wara berjek maslahatyndan men özüm enata däl öýlenmedik bir häli men çağa ýetişdirip göremok ýöne diýje meniň öz berjek maslahatym çağlaryňyzy uniwersitet okatmadan öňünçe durmuş okadym. Durmuşy baryp bir ketelhanalarda ketel bolsan jan taglygyň üstüne näýlek bolýany görkezin. Bilmeýän çağlar bolsa öz bilýärler ha bolyn. Ondan ne türmäde düşden näýle bolýar erkinliň elinden diýe şo bir betçilik etsen bir etsen erkinliň diýe elinden taglyň diýe diýip şonu görkezin taglyň gadyryny bar öwliýalar aýlanyna iň soň öba geljek yerim şu adam bolma baý bol garyp bol ölünýä ölümli dünýäde atyp hemmedan öwredip bir kynçylyk görkezip durmuşu okadın çağalandı. Mene wara gaty gynanýan, wara haýyş edip zat edip ýadyýarlar, oglum gör, oglum jaňadan ok, oglum bir normal işlän ok, ýa plugrodan ok, ýa almas uniwersitetinde okan okmuşlar, eýle beýle dip alady edip diňe haýyş edip görüp beräýär, jaň edip beräýär. O bu çağalara da aýdýan, wara 20 ýaşynda, 22 ýaşynda unym beýtme bir enatan alady diýär atdy. O aglyna gelen aýdýar teňnip kellen diye izdalan kelle diye durmuş diye ütgödü diye indi diye figuran çıkarıp şeyip gezmek, o yorumu bir yerin açık gezmek, şeyip çilim jaga çekip dağa kafelerde gezmek, döwür diye ütgödü diye indi bir Ýewropeisk bolmaly diye da diýjek bolýanym käbir çağalara degişli ýaşlara degişli diýjek bolýanym enatalar haýyşsyzdan birinji otur çağalaryňda durmuş okadyn, durmuşda kynçylyk hemmeladyn bolýanyny bilsin, durmuşyň kynçylygyny gördün, ondan soň uniwersitet okadyn, ilk öňünçe durmuş okadyn. Ýaşlar size de haýyşdym, hiç açan bir ýalňyşdyň biziň tap bolýan nädir? Jan saglyk, erkinlik, afudalyk o zatlara ýetip bolýan nädir? Iň soň gitjek ýeriňem ölümli dünýädir. Şoň üçin her etjeňizi pikirlenip zat edip edin. Janyňyz sag bolsun, esas zat jan saglyk.